Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky özü ýurdun içinde wagty plastik bank karty daşary döwletlerde ulanılan raýatlara hatur edip kartyň bir-kanun ulanýyşy üçin olary jerime salýar we kartlaryny müdimlik yapýar. Agdalýan hatda siz özüňiziň Visa ýa-da Mastercard plastik kartyňyzdan ýurt daşynda özüňizden başga adamyň ulanmagyna ýol beripsiňiz, dildüşük edipsiňiz. Şonuň üçin hem Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankyna gelmeňizi soraýar diýilip ýazylypdyr diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri şeýle hatlary alan adyrnan 6 adama salgylanyp gurrun berdi. Onuň sözlerine görä banka baran adamlara özleri ýurdun içinde wagty bank kartlarynyň haýsy senede we sagatda şeýle-de haýsy ýurtda ulanýan baradaky resmi namalar görkezilýär. Şeýle-de olaryň şol senede daşary ýurda sapar etmänligi hakynda Türkmen Hawa ýollary we Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugundan alynan tasdiknamalaryň hem bardygy aýdylýar. Bank işgärleri siz kartyňyzdan diňe özüňiz daşary ýurda sapar eden halatyňyzda ulanyp bilýärsiňiz. Şonuň üçin hem size düzgün bozan adam hökmünde administrativ ceza çäresini görmeli bolýar diýerler. Olary daşary ýurtlarda naqdlaşdyran puluna göre 150 manatdan 500 manada çenli dürlü möçörde jerime salýarlar diýip habarçy gurrun berdi. Habarçy soňra bank işgärleriniň şol türkmenistanlardan kartynda galan pulu ýygyny almagy soraýandygyny we olara mundan beýlek Visa ýa-da Mastercard bank kartynyň açylmagyna hiç açan ruhsat berilmejekdigini duýdurýarlar. Bu maglumaty Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň anonim şertde maglumat beren jogapkär işgärleri hem tasdiklady. Adatlygyň Aşgabatda habarçysy bilen söhbetdeş bolan bank işgärleri häzirki wagt 2018-nji ýylyň soňky 3 aýynda Türkiýe, Belarus we Özbegistan ýaly ýurtlarda ulanylan Visa ýa-da Mastercard bank kartlarynyň ýygylanýandygyny aýtdylar. Olar bu barlyklaryň inni 2 ýyl bäri wagtal amala aşyrylýandygyny hem bellediler. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi söwdasyny ýatyrandan soň ýurtda dollaryň resmi kursy 3,5 manat möçöründe saklanylýan mahaly onuň gara bazardaky bahasy 5 eseden hem köp gymmatlady. Munyň ýa-da Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky raýatlary belli bir möçördäki türkmen manadyny resmi kurs arkaly Visa ýa-da Mastercard bank kartlaryna geçirmek we onuň diňe ýurdun daşynda peýdalanmak mümkinçiligini döretdi. Şondan bäri bu mümkinçilik türkmenistanylar üçin resmi kurs arkaly manady dollara çalışmagyň ýeketäk usullarynyň biri bolup galýar. Soňky ýyllarda türkmenistanylaryň ençemesi öz plastik bank kartlaryny daşary ýurtlara sapar edýän adamlara berip, olardan kartlaryny Amerikan dollaryny naqdlaşdyryp getirip bermegi soraýarlar. Munyň üçin şol adamlaryň naqdlaşdyrylan puluň belli bir prosentini alyp galýandygy hem aýdylýar. Türkmenistanyň banklary tarapyndan girdilen düzgüne laýyklykda eýem 2 ýyl çemesi wagt bäri daşary ýurtlara sapar edýän türkmenistanylaryň her biri öz ýany bilen diňe bir sany Visa ýa-da Mastercard plastik kartyny ekidip bilýär. Şeýle-de raýatlardan Aşgabatyň aeroportunda bilet we pasport barlyklaryndan geçen soň öz ýany bilen ekidýän plastik kartyny migrasiýa gullugunda hasaba aldyrmak hem talap edilýär. Häzirki wagt Türkmenistanyň banklary Visa ýa-da Mastercard plastik kartlaryndan daşary döwletlerde her gün 50 Amerikan dollary möçöründäki puly naqdlaşdyryp bolýandygyny tasdikleýär. Ýöne Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmenistanylar kartlardaky puly naqdlaşdyrmagyň juda kyndygyny, her bir näçe güniň dowamında diňe 10-30 Amerikan dollaryny alyp bilýändiklerini aýdýarlar. Adatlygyň Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň birinde işleýän anonim çeşmesi ýakynda Ýewropa ýurtlarynyň birine sapar eden ýokary derejeli türkmen resmiýetleriniň biriniň hem plastik bank kartlaryndan günde diňe 10 eurony hem naqdlaşdyryp bilmändigini habar berdi. Bu resmi Türkmenistanyň ministrlikleriniň birinde ýokary wezipelerde işleýär. Ol Ýewropa baryp gelenden soňra ýurdun Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankyna her zat diýip käýindi, sebäbi günde naqdlaşdyryp bilýän pulunyň möçöre 10 euro hem ýetmändir. Hatda ol kadaly naharlanyp hem bilmändir. Kartdaky pul çäklendirme sebäpli ol dukanlarda naqd däl hasaplaşyklary hem amal edip bilmändir diýip Adatlygyň çeşmesi 25-nji ýanwarda gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak 25-nji ýanwarda Aşgabatda dollaryň gara bazarynyň söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 18 manat 20 teňe, 18 manat 40 teňe aralygynda satyn alýarlar we 18 manat 80 teňe, 19 manat aralygynda hem satýarlar.